Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlandyrys guramasy 1992-nji ýylyň 18-nji awgustyny ykdysady subyektlaryň maliýe ýagdaýyny hassa puwtalandyrmak, ilatyň hemde hojalyk işleri bilen meşgul bolan şahslaryň dünýä derejesinde ýola goýulan ähtiýaçlandyrma hyzmatlaryna bolan isleglerini aňyr başy dolu kanagatlandyrmak maksady bilen döredildi. Ähtiýaçlandyrys bu ähtiýaçlandyrys halaty diýilip adlandyrylýan anyk ýagdaýy ýüze çykanyny fizik we ýuridik şahslaryň emlak bähwitleriniň goragydyr. Ýagny ähtiýaçlandyrys bu adamdan iki tarapyn gatnaşýan ykdysady gatnaşygydyr. Ähtiýaçlandyrys hyzmatlary halkara ähtiýaçlandyrys bazaryny gawat edilýän ülgülere laýyklykda ýerine ýetirilýär. Şol sanyny ýurdumyzyň ykdysady bähwitini goramakda halkara ähtiýaçlandyrys tejribesi ulanylýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlandyrys guramasy müşterileri hökmany ähtiýaçlandyryşyň 6 görnüşini we meýletin ähtiýaçlandyryşyň 42 görnüşini ötürlýär. Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlandyrys guramasyny elektron tölew amala aşyrmak hyzmatlary dörediler. Tilsimatyň has kämilleşýän döwründe köp amallar elektron görnüşde ýerine ýetirilýär. Türkmenistanyň ähli welaýatlaryny we etraplaryny 40-dan gowrak döwlet ähtiýaçlandyrys guramalary fizik we ýuridik şahslara ähtiýaçlandyrys hyzmatlaryny edýärler.